Türkmenistanyň magtymlady naky ýaşlar guramasynyň arkadaş şeger hemde aşgabat şeger Ahal, Balkan, Daşagod, Lewap, Mary vilayet ýaşlar guramalarynyň baş bilimi düýrlükleriniň bilelikde guramaklaryna geçirilen bu bäseslikleri orta mektepleriň okuwçy oglanlary gatnaşyp özleriniň dörejilik ukyp başlanyklaryny görkezdiler. Bäsesliklerin dowamynda oňatlyşan merdana netiller watana, ilgüne, ýurdumyzyň ötüşlerine bolan ýürek buýsançlaryny şeper sözleriň üstü bilen beýan etmek, şorta sözler aýtmak we berhara döwletiň täze ýamynyň galkyny döwrüne hormat prezidentimiziň ösüp gelýän ýaş neslime dowara edýän bimeşhur aladalarny bagtyar çağalygy wasp edip, goşgudur aýdymlary ýerine ýetirmek ýaly şertler boýunça çykyş etdiler. Şowkun şahatlygyň gowun götürjü duýgularyna beslenip geçen bu bäseslikler sözüň hakyky manysyna körpeler üçin sungat bayramçylygyna urly. Bäsesliklerin dowamynda oňatlyşan ýaş dekinleriň özlerini tanıştyrışlary, değişme sahnalaryny ýerine ýetirişleri, merdana türkmen halkyna, mukaddes ata watana, ata-babalarymyzyň gahrmançylykly synmaz ruhuna beren sarpalaryny, ýürek buýsançlaryny çeper sözleriň üstü bilen beýan edişleri, mehriban diýarymyzda hormatly prezidentimiz tarapyndan bünyady berkden tutulan berkara döwletiň täze ýamynyň galkyny döwrüniň güllä besişleri, çağalaryň arzuly istegleriniň hasyl bolýan ýurdunda çağalaryň bagtyarlygy, şeýle-de dost soňyny wasp edip ussatlyk bilen ýerine ýetiren aýdym sagalary, çağalaryň bu jogapkärli synyga has oňa taýýarlykly gelenliklerini äşkär etdi. Arkadaş ýerdarly bagtyar ýaşlar ýerine geçirilen bu bäsesliklerin dowamyna bagtyar çağalaryň her ýerden çykyşlary, olaryň arkadaly gahrman ýerdarymyza hemde türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyza, Erkana watanymyza hemde ajaýyp zamanamyza bolan gowunjunyň hem buýsançynyň aýdyn alamaty boldy. Bäsesliklerde tapawatlanyp ýeňiş gazanan oglanlara hormat hatlary hemde ýadygarlyk sowatlary dabaral ýagdaýda goşurly. Şeýle-de bäsesiň arkada hemde Aşgabat şeger vilayet tapgarlaryna ýeňje bolan oglanlar bu bäsesiň jemleşde tapgynat ysmana hukuk kazandylar.